Bizlere bir fırsat, bir ulug' nimet, bize kucağını açtı Ramazan. Tapsak yolumuzu bilip ganimet, asmandan nur bolup düştü Ramazan. Her yıl gelir bir aziz mihman bolup, her yıl gider dillere arman bolup, 30 gün sanaglı bir zaman bolup, yine de yarpıdan açtı Ramazan. Doli rahmet 12 ayın nevabi, saimlara açık cennetin babi. Her farida sevap üstte sevabi, 70 barabarın koştu Ramazan. Gelin alimlerin pendin alalin, gece gündüz ibadette bolalin. Öňnäme edipdir bir ýada salalin, öten ýylam gelip geçti Ramazan. Her kimin cennet bolsa muradynda, dil jawlan etmezmi hakyň ýadynda. Mahsus biziň üçin Rayyan adynda, cennetten bir işik açdy Ramazan. Ahir onu bolup aýtqym minanlar, gufran bahrimunda joşurup qaynar. Asim şari senem bolundy bidar, 70 barabarın koşdy Ramazan.